çağalağın nirede geçti? Balkan vilayatyny, Balkan Ağa şäherine şo taýda 13-nji mikrorayony bilen ýer bar. Şo taýda dogulum. 4-nji etažda ýaşaýardyk. 2 komnat jaýda. Ejem, kakam, 5 saga biz. 7 bolup şol 2 komnatda bolýardyk. Ondan soň 2009-da daýymyň jaýyna göçüp geldik. Ýöne ol birinji etaş daýymyň jaýyna ýaşadyk. 2013-nji ýyla çelli öz adymyda jaý ýokdy. Oňa garamazdan hiç ýyly ruhdan düşem zok, gaýtam wapşe, gaýtam pikir edip görýän bolan has öň gyzyklydy. Ejem şol 4-nji etažyň birinji şo padýadyň aşagyny, şo bir padýada birinji gire padýadyň aşagyny ýüňe urtýarda. Ondan şoň kaptanda da oýnana oturýan ekenim de. Şonna men wes şol birinji dom da 13-nji mikrorayony. Wes şo birinji domyňkylar maňa paraxor diýen ekenler. Paraxor diýdiler. Meselem füýji berip aýdym aýtdyrýan ekenler, füýji berip bir zat etdirýän ekenler. Ýöne bir zat almasam işde dedim. O kenem bilýär çaka. Ondan şonna ejemiň ýanyna iki bara ditti baba, iki bara ditti bamma diýip bilen indiski birlenji aýdymy yerine ýetirdigim bolýar da birlenji aýdymym şo bolýar. Ýöne ofitsialny başdan aýak polny ýa tutanym iýem Leyla Şadur diýen Türkmenistanym diýilen aýdymy. Onum 5 ýaşymda iýem yok 4 ýaşymda iýem sadyklaryň arasyna geçen ýaşda şol aýdymy aýdyp iýem birinji ýerde adalbam alyp beren ekenimde. Ejem o wagt näme biraz kynrak bolan soň sewda edýärdi. Ondan köplenç meni aýarlagynym saklady. Hatda aýarlaganyň şeýle bir momentlaram boldy. Men öýde galýan, meselem men öýde galýan, olam hemmesi öýde agalam mektebe gidýärler. Ondan men ýok öýde ýok gözüm galmaly. Ejeme men sewda ýam öýde ýok. Dädem işte gözüňe getir aýarlaganym meni kalyaska salyp kalyaskaly mektebe gelýän eken. Kalyaskaly mektebe gelip şol mektepde gapyň agdyna goýup okap o şoňa çelli menem garaşyp oturýan ekenim. Oň başda yer çykanda da iýem daşym doladym diýe bilýär. Gaýtam olar güýme oturýar da gözüňe getir kalyaska çelle. Ondan çağı wagtymyz köp zat ýadymyza düşýär. Ýöne ýaňy ýakynnaky bolan zatlar kän ýadymyza düşmeýär. Men bilýärmi sadykdan soň ýanky mektep başlaryna top oynap başladym da. Ýöne futbol zat oynap bolýardyk, zat ýadyk. Şortikli, şo aýlapyn kirlice. Ýöne özümden ol ingulagym dwaryasda teatr studiýa bardy. Şoňa gatnaýardy. Şo taýda ýarym stavka işleýärdi agam. Şo atky pompa. Şol işleýärdi onu bir günem şeýle özüň ýaly çağılar onu seret näme edip ber. Sen näme edip bersiň diýip. Ondan ejeme de dedi. Näne ertiýäriň özüne dedi. Şunu dwaryasy uğrat dedi. Erti dedi, birlenç tapar dedi, garaşsyzlygyň merjendaneleri geçýär dedi. 98-nji ýylda. Goý görsün dedi, öz ýaly çağalar nädip aýdym aýtýar, nädip çykyş etýärler nedi. Ýöne agam onun öňünçe öýe gelip agam aýdym aýtýardy, ona blog tutýardy. Bulam aýdym aýtýar bolan. Şonna menem gelip aýdym aýtdyrýardylar. Indi men häzir aýlanp dolan geljek gelen ýerim şoňa. Inden ýanky menem ejemem irden bilýärmi elime bankaň içine gowurma salyp, bar oğlum, bar gör. Meňem aýagym rydyn şypykly. Nu, biziň dilimizde rydyn patykly. Ondan bagjykly neme, balak, şeýle futbolka. Ni görmäne bardym men dwaryasda.
o dwarasida o taýda da birlençe ýadyr merjendaneler başlamanka daşynna her hilje konkurslar geçirilýär, gözüň daňyp, şeýle gaýçy bilen gaýtdyň, bir zat kesmeli, ondan şo eliňe näme düşdi, şo oýunjak teňki öyle. Men şonu 2 tane oýunjak utupdym, i nastreniyam açyldy da bu ýerde gallym polnosy. Inni ýokary gallym, ýokarda çykyş başlaýar merjendaneleriň çykyşy. Menem ortalaryny görüp oturýan, ýokajadım. Inni o wagtda merjendaneleriň Walayat tapqyrynyň ýeňisini nädip anyklaýadylar? Şular ýaly bir kamera goýýarlar. Birja kamera dur, olam kasetaly. Gidip dur, başdan ayak, ýanky kemmi? Ýanky Türkmen maşydan, çeleken, efeňuli, gyzlar wat, gadanjyk hemme gelirler. Inni häzir biz diňe ad borşyn Balkan welaýatyndan kim ýeňji bolmaly? Şolaň hemmesi gelenler çykyş edýär. Ýanky kasetany alyp Aşgabatda uradýarlar. Onuň kimi o gowy görseler, halasalar, adaryon bir talantly görseler, şulary ugradyň diýip aýdýamyşlar. Men häzir hiç zatdan habarym ýok. Onuň men prosta görmäne bardym. Inni men otyryn. Bular çykyşy otyr. Inni çykyş edýärler, gidýärler. Inni başda zallady, oturýan, tomaşa edilýän zallady, adam köpdi. Ýöne çykyş kim çykyş etmänke berde zalla oturýar. Onuň öz çykyşyny edýär, olar öýüne gaýdýar. Onuň zalla adam adylyp barýar-da. Abet bolly, ýanky ýejem, bir ýarmy beren gowulmasyny ýyp. No, biz gowurma diýemiz, kakmas diýär. Onuň şeýdibem gece saat 8 boldy gözüňetir. Men şoňa gyzygyp diňe görüp oturýar. Diňe çykyşlaryny görüp oturýar. Indi direkt zalla hiç kim galanok. Hiç kim ýok zalla. Men oturýan bolan diňe ýanky ablanyň işgäri gyljagy dip gyljagy gaty gowa adam. Şeýle bir gowa adam şol adam. Yatan ýer ýagty bolsun. Şol şeý dip onuň aňyrdan çıra düşüp durup bolan menem. Ýokajadym ortarada oturýan. Indi birja aýdym çygaly. Gözüňe ýetir birja aýdym çygaly. Ýadyr şundan gutorýar. Hiç kim ýok. Indi aýnyşynam görýän dip oturýan. Onuň boluşynam ýa-da onuň gutorýar zat dip kamera çaýtdy. Onuň blokçam, ýanky blokçy çalyp oturanam. Men şo agamyň dosty öýüme gelip, ýanky aýdym aýtdan çalýan bara. Şol. Onuň ýanky mundan bir baýarlaw diýdi bilen, onuň çıra düşe bolan. Kim ma? Kim sen dedi? Men ma daý. Bara öýüňe git diýdi bilenmi? Bolýa diýip bara. Bolunny ýadyr bulam gutorýar. Bara öýüňe git, gece düşdi diýip garaňky daşary gözüňe ötür. Çıkıp barya olan yankı blokçu var ha. Murat mı ya dedi bilenmi? Benim hava nurdayım ben bilenmi? Yitirip tapalyan. O meyakı kılcağa dedi. Şu dedi aydım ayt diyar o dedi. Şunu mu ayttırıp görayla dedi bilenmi? Hani gelemerik dedi. Ya Allah vardım. Rıdayım patlıklı, balaklı, önüne dur. Kırıcı elimde bankalı. Durla. Jelaydım aytýar dedi. O diýär. Onu aýtjak mı dedi. Aýtjak dedim. Bolan şunadyr görelýär, şulay aýtyp bordun dedi. Bola ýazýas dedim. Ýanky bola aýtyp borla. Onda indi. Men näme aýdym dedi. Nurda aýdýar bilenmi? Ýakdyň Süleymanyny aýdýar. Ben çağa. Dedi, bozrasty göre. Bir aýdyp aýtdy dedi. O wagtda Anuş Murat Turdyýewiň oy awlajagym dip bir konkret aýdym. Vot ine. Ana men Kliçkamyň owlak bolmagynyň sebebi mana şondan başlady. Näli diýen? Ýanky indi seredin. Indi maňa ýanky öňümdäki çykyş eden bara. Myň aýakgabyny berdiler maňa. Beden öter. Otur terstaýdy diýip bara. Buňam aýakgaby ulakon meniň kişe çykdy bilen. Men boyum gaty kiçidi. Onuň gözüňe öterim 98-nji ýyllarynda men näýli. Şu adam ulakon näle? Wapşe men şu wagt 2-nji klas ýa 3-nji klassym. Men şu wagt 3-nji klassym.
Yöne tereden 5 yaşlı çağa görýärdi. A men 5 ýaşymda kan wapşe 3 ýaş çağa ýaly. Wapşe kiçik görünýär. Şu adam öde ýaşymdan kiçik görünýär. Onuň ýaky bola dedi. Bol oy olajak aýt dedi. O üye gelende maňa Nurdaý bar, bir kitaplarda aýtdyryp gördi. Onuň bola barana çık bar takna taýin bol dedi. Ey dedi, o kameraçı alıp duran mara, Gıljaga dedi, yera wapşe ýokdur dedi, polnayam gutor diýer dedi, bilýärmi? Şu dedi, pon şeýle tırk etip diýer dedi, şoňa çellal şunu dedi. Bolýa dedi. Fa başladı, benim elim çarpıp ýağmur gelýär, göneyem. Girimden ılgak girene bilem. Zarım ortasını yetmekem. İki ayakkabım kaçık kaldı. Ayak yalaga stonu gödege getir. Mından bara. Yankı gödege getirim. O vaxt dine kaset alayl aydılıyady. Amen ves yankı. Ves şu mercan danelerin hemmeti oyuncu. Yedinstini men живой mikrofonla aytıp duran ekenim. Gödege getir. Yankı başladı mı? Menin adım Şah Muhammed, yanı 5 yaşımda. Aprel ayın 15'ine men 6 yaşımda. Menin gülüm, menin dayım bana ulat getirdi. Ol kişicik enayca yanımda yatırdım. Oy oy yavlacığım bökçek ne ya oynaya. Oy oy yavlacığım göğe çağa çiğneye. Birinci kuplet gutorda. Hay mını verip börne bilýärmi? Edil gutordan bolen. Gılja kasete gutor diýdi agyrky. Aýanlar. Ya gılja wahe diýdi. Görmeýän ýeren ekenik diýdi. Bolýa imzany, bolýa barlajygym diýdi, biz de köpürak barlajygym diýdi da onu. Bolýa barlajygym. Maňlaýyňdyr, görersiň da diýip. Men boluk aýtdym. Hiç ilineme de ýok, bilýärmi? Hiç absolutno o vardı, ne unuttum. Ne mektepte yine okap ben, yine de futbol oynap ben. Burgun Garanodon, Ablanodon geldiler ha. More Life, Murat geldi, kim dedi? Vay, bir yerde bir zat eden zadım tutulur mu dedim bilýärmi? Oturuyorum. O kazer başımda, ha ne dedi? Yerimden turdum da. Molim dedi, biz mınar gitmeli olayat dedi var. Bu mercan danelere geçti deyip var. Düşünüm ok. Daha men dolayıp geçmedim. Men dolayıp geçmedim. Ay şunlara kalsa şu aman köse daha geliptir da. Ay ondan sonra öyle gittim. Akasa şocağa çağağını getirin deyiptirler. Yöne gayrat edin de taçınarların deyiptirler. Ödüne oylan ayakkabı yapın deyiptirler. Öyle bir kostüm alasık ediren gayrat edip deyiptirler bilýärmi? Ya suvat sürdüler, birlen josur deyiptir. Onun şey diýen mara, teatrdan kaseta yankı aydymy yazdyk. Umuman yankı ejem ayalawanım yankı uğrattılar Ikaros autobusta. Inni şo taýdan gaýdalyň içinden ýeňi jyn saýlaýan ekenler. Sırkda uly neme boldy? Çykyş boldy, bäseşik boldy. Inni şo gün sen ýem ýeňi däliňi ýem saýlaýarlar. Ondan soň ýeňijiler diňe Mekan Koşukda gala konsertde çykyş etmeli. Hemme çağalar aýdym aýdanna ýygyna tans topar bar. A menkide hiç kim ýok diýdiň özüm tans edýän. Özüm ılgap tans edýän. Bu torundan soň ýeňi jyn anyklaýarlar da bilýärmi? Ýeňi jyn anyklaýarlar bolan ýemini şonda ýem diplom sowgadyny şonda berýärler. O taýda ýem gala konsertde diňe çykyş etmeli. Ondan ýanky hemmesiniň adyny tutup sowgat berip durlar, menem oturna häzir ina alýan, mina alýan, ina alýan, mina alýan. Görýän sowgada alyp barýar ha. Başladım ha. Han goýdurup bolsa meni. Bul azarlygy üçin Gatalyana gödüňe getir. Maňa bar ha o taýda.
birinci yer važny de. Şu taýda magnitofon berýärler. Inanjakmy? Şu wagt maňa birinci yer almaly, ya şu ýeňji bolmaly. Važny magnitofon alsam bolup işlat gerek ha. Gözüňe getir. Ağlap, ey birje magnitofon galdy. Ey indim bara. Ýakdym. Kaptanım däki köz östürjek gelýärler da bilýärmi? Bulam dedi, kimedir öýdäňiz dedi bilýärmi? Bulam dedi, o wagt möjeg ataýy şeýtden, şu pamam şu möjeg ataýy dedi. Oğlacık nerede sen ittay? Yak beni burayda. Merden değerlerin laureatı zaten diyecek bolýanym nesiben aýrylşmajak bolsa şu maňlaýyňa näme ýazylýar? Bolly. Şu nesibe diýilen zady gaty inanyň. Mene prosto bilýän şonu iýem göz ettirip başladım da dünýäde şeýle bir gudratlar bolýany. Men prosto görmäne baran adam mekan köşükde iýem. Ödem merjendänilerin bir lens tapar, onu näçek taýrak tüýjeler bolýady. Bir lens tapar merjendänilerin garaşlygyň merjendänileri 98-nji ýyly boldy. Oňun bir lens laureaty men. Näme üçin aýdym diýerler, çünnä men näme üçin gurrun berdim. Boluberdi şowmençilik bilen diýerler üçin aýtdym şu zady. Men aslynda başlamda aýdym bilen başlapdym. Ýöne perhadnoy wazirasda meni köp aýtdyrdylar da sesim gyrdylar. Ondan soň her kimiň döwri diýilýär, bilýärmi? Netda konkretno oglak diýip tanýardylar. Oglacık hemme. Ýöne keje gidip aýtdyrýardylar bolly. Aýtdyrýarlar bolly. Wagtyň geçýär, sen hiç kime gerek geldi. Sen kan hemmesine gerek. Gırdılar, yittiler. Sen hiç kime gerek, absolutno. Ondan men sesim yok. Bu kapı yapıldı mı menne? Başka kapı köp diýen. Значит, men şu kapı barjak bolsam, men başka kapylaryň üstüne barmalla düşünýän, aýlanyp gelmeli. Üstünlük ne edip yetmeli, ne edip saklamaly? Üstünlüge yetmek kyn. Ýöne şonu saklamak ondan kyn. Gözüňize getirin, ondan men şondan bäri sunwatda gelip ýaňy 2018 ýerle 2018-de Janjyka çykanyna has pik dereje ýetdik. Onu ne unça? Onu ne unça men şeýdip ýanarok, daşy mundan has beter işledim. Ýöne bolanok. Hudaý islemese, Hudaý gursaňa goýmasa bolanok. Ýöne şonça işläp, ýöne men synag diýärler. Diňe synag. Sebäbi Hudaý diýär, saňa diýär, sen öz isleýän zadyňy diýär wagtyny bermeýän bolsa diýär, ona has sen isleýişiňden hem gowzat berjekdir diýär. Hemme zat wagtlaryny düşünmeli. Bilgeni oturýarsyň ha, özüňe şu wagtlaryny norma gelersin. Gaty gynan oturýarsyň ha, agla oturýarsyň ha, şu wagtlaryny norma gelersin. Ýokaram däl, aşagam däl, ortadan gitmeklik iň dogrusy. Iň kyny. Şol üstünlügi saklamagyň mena düşünemek. Hudaý haçan alsa alybermeli. Ýöne biz şonu hiç kim ömürlük däl, biz ýöne prosto ömrüni uzaltýas. Olam näme maňsy bilen? Köprek sadaka berýän, köprek zahmet çekýän, halal işleýän, oňa kömek edýän, muňa kömek edýän, esasy oňa muňa kömek etmeli. Stop haçanna senne gidenden soň olar saňa ýene de gotky berer ýaly. Ýene de şolaň bir saňa sebäp bolup ýene täzeden doganym wagtynda şeýle bir nemedi da, şeýle bir tanaldy. Ýöne aradan soň polny ýetdi. Ýöne şoň ödün soňam näli işedi. Ýöne şoň maňa şo daga eden zady gördüňmi? Näçe ýyldan soň ine şu ýylla miwe berdi.
Şu watch'taki pompa obrazy täzeden dikeltdi şol adamy. Inni ýöne oň üçin ýene kynlyk başlady. Inni ony saklap başarmaly. Men ýana inni sen diýen ýaragy urşa girdiň diýen, prosta sen diňe diýen sungatyň bilen göreşmeli ýana. Bilýärmi? Kyn gözüm kör, gulaňym ker bolmaly. Näme diýilýär diňe? Senki dogry. Ýene üstünlüge etmeklik üçin näki beren soraň üçin bir lens bilen ötýän karynda bolmaly. Saklamak üçin hem halal bolmaly. Şoň metrige melle alla şu soň Hudaý berenden soň şunu Hudaý berdi diýip düşünmeli. Bolly. Ýyly kömek etmeli. Olaram soň saňa haçanda sen ýykylan wagtyň gerçiňden galdyrajaklar bolýar. Sen bilen işleşik adam nähili kaprizlara, prinsipa taýin bolmaly. Birinji oçur meni ağlamalar. Sebebi men ağlamak. Haçanda men ağlamayan adam ağlasa maňa abidne dege. Düşünýärmi? Men onu ağlap beren bolsam da onda näme şonu etsin. Ýöne men haçanda men işleşen adamlam hakykatdanam. Men iyam olary semýam diýip hasaplaýan. Iyam dostum, doganım diýip hasaplaýan. Olar men ağlasa wapşe bolmaz. Olar birinji oçur şo zady döz gelmeli. Men bilen işleşýärler. Gatty dogruçul bolmaly, halal bolmaly bura. Begen çykan yerler olaýan tanýa. Şoň maňa bir aýdan zady bar. Haçan diýär, iki adam bolup bile bir işleşjek bolaňyzda diýär. Siz iki bolup işleşmeýäňiz diýär. Üç bolup işleşýäňiz diýär. Üçüncü kim bilenmi diýär da? Men kim diýdim? Üçüncü ya Hudaý bolup bilýär, ya şeytan bolup bilýär diýär. Egerde siz bir-biriňiz ağlasaňyz, bir-biriňizden gizläp bir zat etseňiz, üçüncüňiz şeytan bolar diýär. Haçanda birek bilen dogruçul, ýanky hat içkin, näme problema? Gön ýüzüne aýt. Maňa şu bolşun ýaranok. Şu zat bolanok. Maňa bolanok şu zat. Gön aýt öňünden. Çerez barıp bermän, gön aýt. Iň dogrusy. Onuň şu wagt düşünşen ikiň öz araňda. Bolly. Onuň ýyly ırswa bolup bereňok, ýyly gurrun bolup bereňok. Gaty bolup geçdin. Ýöne wagtyň geçmegi bilen şol sen erkekligiňe düşünýär. Gönüm ele olan eken, gön özüm bilen düşünüşdi diýär. Düşünýärmi? Ana. Birlenji oçur şo zada döz gelmeli, dogruçul bolmaly, gönmeli. Näme problema? Ene. Bolly. Halal bolsa uqsyny unutmaly bolýar. Men bilen işleşär. Uqy, daşyndaky problemalary bolly. Sebebi her bir zat çykýa, hamana şu bir zatym çykýa, inniki zatym şondan hükmen gowulmaly ýa-ni. Sebebi iň bolmany şolar ýaly bolmaly ýa-ni. Ondan erbet bolsa ýyzal gaýdy. Sebebi sen tanalmaň, sen ýalňyşyny prostit edýärler. Tanalaňdan soň seni halk bağışlap bilenok. Sen erbet zat çykarýan bolan şeýle bir erbet kommentariýa edýärler. Şeýle bir dabid edýärler seni. Sen näle zähmet çekdiň o, sen o janyň tiňdirdiň. Her tapar oğurluk urup bolanok o. İstenlik adamın hemme zady oğurluğa urmaya. Adamlara hayır getirmeyecek bolsa etme diýär, düşünýärmi? Men näme diýem? Diňe ýylgyrjan. Haýsy tipdäki adamlar saňa ýaranok? Näle adamlaryň ýanyna kän durup bilmeýän. Hakykatdan hem palajens bolýar, bilýärmi? Häzir gidýäs, on çöýäs, näme diýär, dur bilemok. Anana, gurrun ýok şo bilen. Gurrun gabat gelenok hiç ýyly. Ýa-da gaty domma bolýar, oturup açylyp bilmän oturýarlar. Sen şu niýeti näme kädiýän o käde bilýärmi? Ýüzüne serediýän, her kiretip aňjak bolýan bilýän. Her ýoldan mark gördüň da. O kim ol? Saňa näle garaýa? Belli de ýöne balşanstvo çem bratanya diýerlerden olarga bolýandyr. Olaň aňyrtynda kän zat bolmaýar. Kän serýoz bolup oturýarlar. Ýöne
ulun ervedi, has ervedi oğunan. Ana baran yerine göre olan adamlar olya. Gelen adamına ne kim? Fen bilen fen mi olya? Çağa bilen çağa olya. Alım bilen alım olup bör. Düşünüyor musun? Yerine, himme zat yerine olyara, ana in doğrusu şol. Köp zamana diya da, sen vapşe olur ya, lele kenin oy zat diye. Bratanya, men dine sahnada artist, men dine kameramın artist. Durmuşta adam, men güldürüp bilem o durmuşta o derecede. Haçan astreniyam olana onna saklap olana. Haçan ödüm istesem, onna saklap olana. Yönü alıp bol güldür diyorlar, ne olur ya zat ba mı? Menem adıma, menem yüreğime el, ayak, kulak, hemme da. Bizim kalbimiz var. Sen yağdayın ne aylav de? Edin yaman güllürün oğlum, kameradaki Allah deyip başlayalım biliyor musun? İna bir yer. Sınıvat bilen döredücülük bar zat mı? İslam zadını öz angrinden neme çıkkan o da sünnet. Davan şunu değil deyip etmeliler. Öz islayan zadını et. Düşünüyor musun? Birinin kolegötününe değil, öz islayan zadını etmeli. Özünü görüyor musun şunu? Şu tayda. Böyle. İn kösenen günüm. Yine insan kısapar kösönün, haçan kösönün deyse yanlış tezilene uçak. Bilemok, neyem olma. İtazil kino düşürüp börün. Gaçın nemesini yetiştirip, masap yetiştirmeli. Gözün ötür şeydi naprzon işleyene bat bilemok, neyem olya. İlayem alır bilemok. Üydün çıkıp bilemok. Prosta kuvvetim yok işte da bilemok. Yönü üyde otuyun da o şeydi. Özümü bir zat bolyanını bilyan özüm. Şu avran duyan bana bir zat bolyan. Yönü men özümüze getirin meni yem boyun alım. Kinon palibomum 30 yerine çeli men tayin etmeli. Uatçık çıkaymalı. İyem on vakti geldi ol serial. Masap çıkaymalı. Onun 3 günden birgedek yatıp başladım da gözüme ötür. İyem değerledim iyem. Şonnaki geçiren vatlım prosta iş proses boyunca. İn siyom kalamın in kıyın dögürler diysem var ya da. Ödem dine soğukta da, kat soğukta işedik. Prosta hemmesem yadadı, yönü bana şu tav, şu dögürler bana bardap borlu. Ne morlu bilemok. Men yen üngüyt bir adama yadım diyen. Ya, şol oluştumu bilemok. Yönü, onun için böyle değil o. Olur ya zat yok şu an. Allah'a şükür gowy açılıştım. Yönü yank şu fırsatlar katı ervet boldu. Sığman geldim vapşe bilemok. Neyem ettiler bilemem. Ben düşünmedim doğru maydan. Yönü Allah'a şükür alıp çıktım da yönü şeyle kıyınçılık bilen bollu. Yönü adamıza qovuştuk da son adamlar qovul etti. Sağ olsun ayttılar. Tanrı bir ervet komentari yok da. Şonun önçak şu watching 4-nji çıktı. Masap çıktı. Altı orayda kino çıktı. Üstem udaşın çıktı da. Nere onun önçagam gatı sanardan şeyli bir kıyıldatlar geç gitti. Yani o zatlar ayda oturmayın. Yani absolutno odadım da neme çıktıydır ya da ana şu zatlar bolon son ay şonu geç gittik bu da neme diyen da düşünüyor musun? Şol her bir şol real zat seni berke diye her bir kıyınçılık her bir yıkılmak şeyli bir sana sapak beriyan eken her bir seni pridat eden adamlar her bir seni Allah'ın adamlar sana şeyli bir sapak sebep adam diyenin bilen düzelme ya hukmanı suratta bir başına görür değiller ha. Başına görüyen ana şolu ana şondan son sana ulu premier olya. En sonunda şu sana ay bollay ina inna etmerin şu da dip ödün diyenin bilmeyen alan. Yanlışlıkların.
Ýalňyşlygym bar men iň uly ýalňyşlygym. Näle ýalňyşlyk bilenmi? Anan ýaňdy bil baglap sen oňa barsyryň aýdýanda bilen. Olam alada başka hil ullanýar seni. Şunam, seni diňe ullanýar. Sen içine girýär, ýene ullanýar. İň uly ýalňyş şoň üçin diýilýär bilenmi? Bira üýdäki problemalaryň hiç kim aýtmady. Biram diýä girdejeňi hiç kim aýtmady. Biram etjek planlaryň hiç kim aýtmady. Ana ýöne men şonu başaramok, gynansam da. Ene men iň uly ýalňyşym. Men arkaýyn aýtýan hemmesine de aýtyp berdim, öňünden çyka. Şuna aýtmalylar diýip ýanyna barýan ha. Şuna aýtmalylar. Şu şeýledir diýip özüme goýana. Barı nätip aýdanymy bilmän galan şoňa. Aňrymda zat duranok, düşünýärmi? Plus näbedi? Sen häzir meni nime dip edersiň diýip oň özüne de aýdýan, ýüzüne. Düşündiňmi? Gaýrat etmegin. Şunu ýany zat diýip aýdýan bilýärmi? Durmuşda ýalňyşmaýan adam ýok. Açan. İdeal adam ýok. Ýalňyşlyk ol bir sapar ýalňyşlyk bolýar. İkinji sapar etseň ýa bileşeýlik diýär. Onuň biziňki ýa bileşeýlik bolýar da köp zadymy. Ýalňyşlyk bir sapar edegden soň ýa gaýtalamanlar ýa-da. Şol ana şol sen durmuşunda ýalňyşlyk bolup galýar. Aýyny biz ýene de şolady ideýas bolyn. Olaýam bileşeýlikler bura. Gat köp da ýalňyşym. Gat köp ýalňyşym. Absolutny köp, sanardan köp. Ýöne Allah bagşlasyn. Emmemedem. Şeýle ýalňyşaň ok diýende de günne bar, 5-6 gerek ýalňyşaň. Palebomu. Onuň ýöne wot men begenýän adam şoň ýalňyşlygyny duýan kalbymma diýip begenýän. Şu ýalňyş o men şunu ýalňyş edýän o. Etmeler bolyn edýän naray, Allah bagşlasyn naray diýip. Ana şonu bilýän kalbymma diýip begenýän, düşünýärmi? Bir günem gursagymyza goýar Allah, hemme zady düzeler sen. Allah'dan. Allah gursaňa goýmasa sen illik dyrjaşay. Ýöne sen dilegedende diňe Allah'dan şo zady gursagyma goý diýip dilemeler. Sen kime minnetdar? Şu durmuşumda maňa kim sataşda, dostum, düşmanım hemmesine sag bolsun aýdýan. Şeýle bir sag bolsun aýdýan. Şolar bolmadyk bolsa şu derejä bolmazdy. Şu kişecik bir derejä mi? Bir Murat Molla diýip ad tutýarlar. Şu Murat Molla bolmazdy. Daza ýigrenýän adamlamam. Şolar bolmadyk bolsa şu bolmazdy. Hemmesine durmuşumda gawat gela ol aňyr sen. Seni gördüm ha? Saňa da sag boljym. Dogry mı aýdyn? Sebäbi sen nime uğraner bir zat alyp galýan. Seret men meselem hamana şu wagt men bilemok. Men hamana men şu wagt alýan nälerin? Men bilemok. Ýöne men sen hökmän suratda bir ýerde şol hereket özüň bilemok. Sen şo zadyň şoň eden zadyny edenin bilmän galýan. Ýöne sen o zadyň şoňkyny edensiň öýdüp özüň pikir eden ok. Vot. Düşmanlaň diýänin bize aslında erwede adamlar näme üçin gerek? Bize premier. Düşünýärmi? Ha men şolar ýaly bolmaly. Men bular ýaly bolmaly. Gowa adama seretmeli. Ha men bular ýaly bolmaly, bular ýaly bolmaly diýip özüňi premier almaly. Şoň üçin erwede adamlar gerek. Şolar ýa şoň üçin düşmanlaň gerek. Şoň üçin sen kritika wad etýärler gerek. Kritika wad etýärler. Ey, meni işletjek bolsaň mara. Ynana. Meni ýene gowlat döretdirjek bolsaň, men aýagymdan asyljak bolup görämeli. Maňa erwet zat diýäňa, bolly, oňa meni işlet diýmeýän. Ýöne men şeýle bir sungatym bilen jogap berýän. Men şo wagt Hudaýa tawşyrýan ony. Hudaýyň öýde Allah şükür şu neçeli hasaplaşyp gelýär. Menim alyp üstüne sungatym bilen
Näme diýen? Birine erwetlik diýýäňa. Sen öz sogabyňy oňa berýäň. Düşünýärmi? Sen öz sogabyňdan berýäň o. Onuň men maňa diýerler, şolaň jany sag bolsun diýen. Sen men onuň sogap, olur maňa sogaplaryny berýärler. Düşünýärmi? Has olmasa sogaplary ýok bolsa men günälem alýarlar. Özlerine. Düşünýärmi? Ana şey dip düşünýän. Awa bir wada gaharyň gelýär. Sen bir üçin dilek edip berdiň, olam sana ýamanlyk edip ber. Bilýärmi? Ina erwet ýeri. Öň ýaşly Murat Molladan sana näme ýetenok? Ilkilene şol 10 ýaşym ýetenok. Ýa-ni ki soragyňa jogap ýene de gelýär. Ýalňyşmaýan adam ýok. Her kim onuň ýalňyşyny düzäk gidýär da şu taýda şey derdim diýär. Ýöne 10 ýaşymdaky Muratdan maňa näme ýetenok? Sebäbi 10 ýaşymda wagtym men isän ýere çykyp purkol tutup ılgap gençke dik gıygyryp bilýärmi? Odan gıylara bilýärmi? Baryp bilýärmi? İsyan goňşyňa girip naharyp çykyp aka zaka bilýärmi kim üýünden bir zat alyp çykdy. Aka diýip aňyrdaky zaka diýmeli bilýärmi? Sen onu birlençi berdak bara aka diýsen şondan bermeli. Sen birlençi çykyp zaka diýme hiç kim almak bolan ok şondan bilýärmi? Iýmek bolan ok. Şeýle bir çağlyk döwürdare. 10 ýaşda ýöne men şo döwürüm arzu edem okdumda şo wagtda maksat tutunýardym o. Arzu bilen maksadyň arasy gaty uly tapagdy ba. Arzu edýän boldy. Ýöne arzu. Alma biş agdyma düşýär. Men arzu men şeýle gatap edýän. Arzu edýän, awa arzusyz adam ýok. Ýöne şo arzuňy maksada geçirmeli. Indi düşünmeýärler üçin toç düşündireýin. Maňa şu kamera gerek. Şular ýal kameram bolsa da dip ýatan. Arzu etip ýaty. Amma maksatly adam tak öýde stolum var, onu satsam, onu näme edýän, onuň men prakadyna biraz çykadyr özüm berk studiýada men häzir düşürüp ondan pul ýygnap, ondan men şular ýal kamera ýetmeli. Ana maksat, düşünýärmi? Sen iyam özüňe çel goýdun, iyam inana çelsiz adamdan gaçyň, maksatsız adamdan gaçyň. Hiç il maksady ýok bolsa da näme maksady barka diýler bilýärmi? Gelecek ýok da sebäbi. O gaýtym seni alyp galyp bilýär da düşünýär maksatsyzlygy bilen. 10 ýaşymdaky Muratdan birlenji bilen gaýgy alada. Ana şo ýetenok. Hiç gaýgy aladasyzlyk. Ina şo ýetenok. O şo wagtym gözeňe getirip men ona hayran galadym. Şo wagtym sadikden gelýän sadikden meni iral gaýdaň diýen sadikden iral gaýdalar bolan onuň çyhçasylar ýatylýan wagt. Şo wagtym özüm kino oýnaýardym. Indisk bolan bolýan bilýärmi? Özüm Jimmy bolan bolýan. Onuň oň roluny oýnap şeýden bol. Men kinony şeýle borsaýardym. Ýöne ine Hudaý maňa şolady zakazat etip görkezdi. Birlenji türkmen men Merkezi Aziýada kinematografiyada korotkometrajly filmde ikinji ýer alan bolan men. Gysga filmlerde Ýewropada Indiýan festivalyna, kino festivalyna ikinji ýer aldım. Men öňem finala çykdym ýöne almadym Indiýankyda. Ýöne ikinji ýer aldım Aziýada Onuň ýene de birinji ýer almak üçin ýene täzeden gatnaşdym. O taýda finala çykdym. Ýöne yer bermediler ikinji tapar. Bilýärmi? Mesta berme. Orlugyň içine girdim. O müň fan kinoň içinden. Orlugyň içine girdim, ýöne yer bermediler. Onuň men şo kinony aldymda bile ogratdym, düşündiňmi? O taýda da ikinji yer aldy. Dünýäni 3 söz bilen jemle. Dünýäni 3 söz bilen näle bir söz bilen jemleje. Yalançy dost. Yalançy dünýä diýilýär muňa.
Ýöne biz şeýle bir begenmeli. Şop türkmenligimizde, şu ýurtda doglanlygymyza begenmeli. Musulmanlygymyza begenmeli. Asuda ýurtda ýaşaýanlygymyza begenmeli. Ine bize näme diýende de hakykat görnýän kalbymyz var. Hakykaty görüp bilen kalbymyz var. Ana şoň üçin Hudaý Taala feredip dur. Bize erwet huppat ýagdyrana görýän şu derejede biz şeýle bir blagodarny bolmaly, şu derejede şükürlü bolmaly, şu derejede sabırlı bolmaly. Men özüme bir jegedek Indiýa gidip geldim da. Başka ýurda görem ýok. Ýöne gidip gelemde, gidip gelip toprağıma oşadym. Onun diýen men erwet ýamanlajak bolma, göne men hakykatdan men hakykat aýdýan da şu wagt. Çynym bilen aýdýan. Ýüregim açýan men şu wagt. Şu hakykatdan buýsanýan, şeýle bir buýsanýan. Tarihli milletimiziň barlygyna, şu milletten doglanlygyma, şular ýaly asuda arasa asmanymyzyň barlygyna, şular ýaly bize şular ýaly döretmäne mümkinçilik berýän hormatly prezidentimiziň barlygyna begenýän. Şükür edýän Allah'dan uzagyndan bolsun. Size de sag bolun. Taňyr elkasyn. Şular ýaly bir azajygymasa içkin gürleşerimiz üçün. Ähli men diňlärlere sawatny aýdýan. Näme ýalňyşlyk görýän bolsam, absurdat etmeň, men näme diýen bolsam öz pikirimçe aýdandym. Dünýede şeýle diýäm, men öz pikirimçe aýtdym, liboy zady. Şoň üçin ulukon absurdiýene gerek gel. Häzirim aýtmana zat köp ýöne 10 san sonra. No.